Şeýlede Türkmenistan'ın prezident Gurbanuly Berdimuhamedov Aşgabatda gelen Amerikan Birleşen Ştatlarynyň döwlet sekretarının günörtügi Merkezi Aziya meseleleri boýunça kömekçisi Robert Blake kabul etdi. Duşuga Amerikan Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistana gadatdan aşyr we doglugy tiýali elçisi Robert Eugene Patterson gatnaşdy. Mihman yüzbeyiz duşu üçün hoşalyk bildirip döwlet başlygyna Amerikan Birleşen Ştatlarynyň döwlet sekretary Hillary Clinton'ın we Amerikan Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Barack Obama'nın salamny we iki döwletiň öýara gatnaşyklarynyň taryhynda mühim seni bolan Türkmenistan bilen Amerikan Birleşen Ştatlarynyň arasynda diplomatik gatnaşyklarynyň ýoly goýulmagynyň 20 ýyl magybetli ýiberen gutdalaryny ýetirdi. Janap Robert Blake'ın belleşi Amerikan Birleşen Ştatlaryna ygtybarly öz borjyny upaly we uzak möhütlerini hyzmata saraplan Türkmenistan bilen ýoly goýulan gatnaşyklaryň üstünlüğüne ulehmet berdi. Hormatly prezidentimiz işten we uzak möhütlerini itaatda ýoly goýan hemde soňky ýyllarda sağlaşyk üssü eýe bolan Türkmen-Amerikan gatnaşyklarynyň ýokary derejesini kanata bilenmeli. Bu Türkmenistanyň Amerikan Birleşen Ştatlary bilen öýara gatnaşyklary boýunça köp ýyllyk tejribeleri we gatnaşyklaryň öýtürilmegi üçin bar bolan eýer uly mümkinçilikleri itaatda hyzmatdaşlygy aýratyn ähmet berýänini aýtdy. Türkmen liderinin belleşi feudal gatnaşyklaryň gerimli ýygyderli giňeltmek şeýlegem ýekli değişdi dümleri şoltana ulug we aratnaşyk ulugny kämilleşdirmek biziň ýurdumyzda amala aşyrlayan açyqaplar we ýöre beýfiti halkara hyzmatdaşlyk teatyrynyň möhüm uğurlarynyň biri bolup durýar. Şuňla magylykda hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň bu pudoklary boýunça eýer uly öýümçilik we ilmi tiltimatlaryň tejribeleri eýe bolan Amerikanyň kompaniýalary bilen teatyryň gowşamagy taýýardyň taýyklady. Duşun barşynda iki tarapdan gatnaşyklaryň ýerki ýagdaýy we geljegi oňgular tutulýan uğurlary barada gyzykly öldürilip pikirleşmeler boldy. Milli liderimiz we Amerikan Birleşen Ştatlarynyň döwlet departamentiniň ýokary wekili wekili ählimin howpsuzlygy üçetmek şeýlegem söwda aqtady ýaňy energetika pudoklaryna we maýly ulgamyna ýöder gatnaşyklar ýol goýmak gabatda hyzmatdaşlygyň uğurlaryny synap durup geçdi. Şuňla magylykda Janap Robert Blake Amerikan kompaniýalarynyň Türkmenistan bilen ýoly goýulan gatnaşyklary putunurmagy we netijeli hyzmatdaşlygy mundan melegem üstürmäge uly gyzyklyma bildirýänini bildirdi. Duşukda Amerikalı diplomat Amerikan Birleşen Ştatlaryna Türkmenistanyň häzirki manyň mühim meseleleriň derwayt çözgütleriniň tapylmagyna, ähli energetika howpsuzlygyň üçedilmegine, umumy abadançylyk we doretli ösüň talaplaryna jogap bolup durýan öýdere pedal hyzmatdaşlygyň ýoly goýulmaly göňtürlen halkara başlanýaşlarynyň giňden gollanýanyny bildirdi. Gurrun dowam etmek bilen Janap Robert Blake Amerikan Birleşen Ştatlary Türkmenistanyň Merkezi Aziya döwletinde durnuqlygyň hemde ösüň üçedilmegi, sultany Owganistanyň durmuş ykdysady taýdan dikedilmegi urunna durmuş ýerýän tagalaryna ýoturbaky berýär diýip aýtdy. Şeýlegem ol Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaýgaçyrjysynyň tatamatynyň durmuş ýerlemeginde Türkmenistanyň prezidentiniň tagallarynyň mühim orna eýdigini we teýtiň döwletleriniň arasynda ygtybarly balanşdyrjy düzüm boljak bir transmilli tatlamaň olaň ykdysadyň ýakynlaşmagyny şertlendirmekde. Şoltany Owganistanyň ykdysadynyň dikedilmegine we bu ýurtda durmuş Duşuk marşynda 2012-nji ýylyň fevral aýynda Türkmenistanyň prezidentligine saýlawalan boljakdy barada gurrun edildi. Hüjekden Amerikan Birleşen Ştatlarynyň döwlet sekretärining kömekçisi bir mühim jemgyçilik siýasatçy Türkmenistanda demokratik siýasat we durmuş ykdysady ödertmeden üstünliklerini beýan etmek üçin amatly mümkinçilikdir diýip aýtdy. Belenşal Türkmenistanyň alyp baran işden ödertme kepaýaty ýurdun hem tarapy üstünün kepiri bolmak bilen Türkmen-Amerikan gatnaşyklaryny işleňestirmek, netijeli iş uratnaşyklary giňetmek üçin amatly mümkinçilikler açýar. Şeýlegem duşuk marşynda häzirki döwletde Türkmen-Amerikan gatnaşyklarynyň medeni gumanitar ulgamdagy üstünlüğini bedendi. Şunlar Washingtonna Amerikan Birleşen Ştatlaryna Türkmenistanyň medeniyet günleriniň geçirilmegi muň aýdyň sultnamadyr. Hormatly prezidentimiz we Amerika hoşaşanlaryna Türkmen bilen Amerikan Birleşen Ştatlarynyň arasynda hyzmatdaşlygyň eýer uly mümkinçiligi bardygy melep taraplaryň iki ýurdun halklarynyň abadançylygynyň gatnaşyklaryň çuňlaşdyrylmagynyň we hyzmatdaşlygy hem taraplaryň üstürmegiň hatirasyna birlikdäki tagalara taýýardygyny taýykladylar. Duşuk tamaman soň Mihman habarçylygynda beren gurrunny şeýle diýdi. Prezident bilen duşmaga mümkinçiligini dörenligine ören begenýän. Biz hyzmatdaşlyk ýeňeltmek we çuňlaşdyrmak bilen bagly meseleler boýunça dostlukly we açyk ýagdaýda gepleşip geçirdik. Men döwlet sekretary Clinton'yň we prezident Obama'ň onuň aly hizreti Türkmenistanyň prezidentine mehirli sözlerini ýetirdim. Biz şany senäni Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň we Türkmenistanyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 20 ýyllygyny belleýär. Şu günler üren ýokun wakalar. Türkmenistanyň Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna medeniyet günleri geçirilýär. Şeýlede biz Owganistana kömek bermek bilen bagly mühim meselelerini ara alyp maslahatlaşdyk. Biz Türkmenistanyň sebäpdäki orunyna hemde elektrik energiýasy bilen üpsün etmek, ýollary we demir ýollary gurmak arkaly Owganistanyň dikeldirilmegine gollan ýokary işinäki ähmiýetine üren ýokary baha berýär. Şeýlede biz sebäpdäki ýurtlaryň Owganistana ýagdaýyň durnuklaşdyrylmagyna işin ýardam berjekdigini hemde Owganistanyň paragat durmuşa geçmeginiň üstünlikli amala aşyrylmagyna ıgrarly boljakdygyna umyt baglaýar.
Biz Sevit'te üstünlükli liderlik edilýän üçin Türkmenistany we Türkmenistanyň hökümetine Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirçisiniň taslamasy bilen bagly mühim meselelerini ara alyp maslahatlaşdyk. Şol taslama Sevitdäki ýurtlary özara baglanşdyrjy ähmiýete eýedir. Şeýle muň özi Sevitdäki ýurtlaryň has üstünlükli jewitleşmegine mümkinçilik berer. Biz ýurtlarymyzyň arasynda söwda, maýa goýumlaryna degişli gatnaşyklary çoňlaşdyrmak we giňerlik ornaky özara Amerikalılar bar diýip pikir açdyk.